السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونستهديه. الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله رضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı, kışın gecelerini, sından soğuk gecelerde, daştan yakından mübarek celesi, Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman yaşayışlarından ve almalı derslerinden istifade edersip, mübarek celesine şirket etmeniz, Allah lütfu keremi bilen kabul edip de dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat olsun. Aziz vatanımızda amallık, emniyetlik yörep, mehabbet, ittihat yörep, iman, İslam yörep, akidamız, mezhebimiz yörep durmadan büyük Allah ayırmasın. خدایین دوستلار ایدیار هر که خواهد هم نشینی با خدا گو نشینت در حضور اولیا. هر که خواهد هم نشینی با خدا گو نشینت در حضور اولیا. خدای bilen oturuşasın geliyen olsa, Allah'ın huzuruna girecek bolsan, Hudayın dostları bilen oturuş deyiptir. Hudayın dostları kim oluyor? Hudayın dostları giyinrekten açıklansa, daşı da içi de Allah Teala'nın buyruğu bilen avadallığlı, daşı da içi de Hudayın var mı diyen zadından daşa düşüğlü. Hudayın dostu diyeli. Şu adamlar, şu cürek adamların kepleri de derman, oturuşmağı da derman, mehabbetleri de derman, nazarları da derman, hayır duaları da dermandır. Evliya dediği, Hudayın dostları dediği, daşı da Allah'ın buyruğu bilen avadallığlı, içi de Allah'ın ışkı bilen avadallığlı, içinde bakilçılık, tekebbürlük, hasadet, birinin ayağından asılmak, birini zarar yetirmek, bir amanata hıyanet edinmeyen bernameler içinden ayrılmayan adamlar Allah'ın dostudur. Her ke khahat hem neşini ba Huda gu neşinet der huzuri evliya. Huday bilen oturuşacak bolsan Hudayın dostları bilen oturuşmalı. Allah Teala'nın koyun bernamesi şeylidir. Şunun için Allah Teala peygamberler iyi veriptir. O peygamberlerin canişilleri
hak varisleri kıyamataçeli bolup durmalı. Bir zorlu pir, hemmeniz tanıyanız bir murşid Rabbani, kamil, mükemmel, evliya adamlığın içinde yüz gören cennet görmez deyip yüz görmeyeni öz zamanında insanlar terbiyet veren bir büyük arif, büyük Allah'ın tanıyan, tarihlerde Sultanul Arifin lakabı alan İmam Azam Ebu Hanife'den 50 yıl sonra yaşap giden İmam Azam Ebu Hanife'nin şagirdlerinden almalan ve şagirdlerinin almalan Hanefi mezhep bolup yören Sultan Bayezid Bestami'den sonra attırlar. Hazreti Sultan Bayezid Bestami, Murşid-i Rabbani, Veli-i Hakkani, çın Hudaylık evliya adammış. فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ birini kan edafi övüp bolmayar. Görülüp duran yağdaylarından, edin işlerinden, insanlar terbiyet verin yağdayına göre birini hüküm edilyer. Birini yoksa edafi övmek doğru değil. Bir tamam tarih, tamam ümmet-i İslami yankı aydanım şey diyer. Ama Mağzam'dan 50 yıl sonra dahi yaşan bir büyük evliya adamların biri Sultan Bayezid Bestami. Ebu Hanife'nin şagirdlerinden almalıdır. Şagirdlerinin de şagirdlerinden almalan adam. Şondan sonra aptırla sen neçe yaşında deyip. Sorulya da yaş birinin. Ağam sen neçe yaşında, ustad sen neçe yaşında, şagird sen neçe yaşında deyip. Olay deyiptir, men 4 yaşımda deyiptir. Ahım belki adam, uy necre oğlu 4 yaşında diyen sen bir oğlu kon adam deyiptir. Ona Sultan Bayezid Bestami bir pirlik cevap veriptir. Bir derman cevap veriptir. Onlar tamam Allah koklediğinden näme kipleseli adamlara ders olsun, terbiyet bolsun deyip kipleyenmişler da. Ezafa paçavlap oturmayan adamlar da ola. Fikrin içinde ve zikrin içinde bolansan, lokmalarda halal bolansan, niyetleri de salim bolansan, fikirleri, pealleri de salim bolansan, Allah olan ağzına derman kepleri beriyenmiş. Neçe yaşında diyilenlerine aydıptır? Men 4 yaşımda deyiptir. Necre sen 4 yaş diyen, 4 yaş olancık bolya. Onunla men 4 yıl veri Allah'ın muhabbetinde yaşap ben. 4 yıl veri Huday näme, din näme, şeriat näme bilip ben onun anırsını ömrümden hesap etmeyenliktir. Men ömrüm 4 yıl şımahalliptir. Anırsını ömrümden hesap etmeyen men deyiptir. İnsan özü bilen Allah'ın arasında irtibat bolmasa hakkanla, insafanla adam ömrünü geçenini fikret görse her jirek hoş geçiren bolsun 3-4 heftemin nodal görün geçendir. Her jire gülüşen bolsun, her tüysli hoş geçiren bolsun geçenden sonra hiç zattır. Geçenden sonra şu geçen gününü fikret görsün ama şu düğün geçen hafta gülüşüptür haram hilinin niyeyla şu geçiptir aynı apperlen kağıdı Allah'ın ömrü kağıdı da desbal kağıdı tüvürülüp apperliptir tamam oluptur. Men ömrüm 4 yıl veri Allah'ın aşkına, muhabbetine, şeriatın içinde yaşap ben. Kadimden cedidden sonra getirilir. Hudayın aşkına girmen yolu näme deyip. Allah'ın muhabbetine girmek, kısaca pirlen arasında geçen gurrun şey. Keyfel vusul ila hadratillahi azze ve celle. Keyfel vusul ila huzurillahi azze ve celle. Allah'ın huzuruna girecek bolsan yol näme? Hudayın dostları cevap beripdirler. En ansat yolu, en yakin yolu,
iň zähmetsiz ýoly ýanky ýol Hudaýyň dostlary bilen oturşmak. Allah'ın dostları bilen oturşmak. İçi daşı arası adamlar bilen oturşmak. Oturşmanı yönü görüp kalsan da peyda alarsın. Yönü pat görüp kalsan da. Özüne göre sen boş kalmarsın. Bir kadimden ceditten insanlığın tecrübesini dininden daşgarıyı da görürün edilse sabit zatta. Her ke khahat hem neşini ba Huda gu neşinat der huzur-i evliya. 100 yıllap Mesnevi Şerif okuyutun bir adam. Ey cemaat, tarih sabit eden zadaha. Kan madam qaw kitapları okuysun. Men özüm saytlaryň içinde, men men saytlardan habarymma, hemme barnamalardan habarymma, men özüm okuyan, men öz mutalaam kan özüne wara hayır görür. Yani 50 yıllap okuyupdyr, majalleler okuyupdyr, kitaplar okuyupdyr, saytlaryň içindemişdik. Bir gapdyrly goýsun. Bir gezek bir jelesi Allah'ın dostunyň ýanyna otursun, özü bilir, öňkü ömür boş geçiripdir. Oham kadimda 400 yıl mundan aňyrda. Bu mahal Hak Resulullah'dan 1400 yılla 400 yıl mundan aňyrda ey cemaatla bir iki alim, bir iki sofi, bir iki pir, bir iki evliya adam biri-birine sataşarlarına mı? Sen palan piri, palan evliya adamı gördün mü? Hava men gördüm. O biri yo mena göremek diyse şu görmedik ba. Ol piri görmedik. Bir gören adamı sileyenmiştik. Sen onu artıkmaş, sen gözün şu mübarek adamı görüpdür deyip. Şehetde Hudaýyň dostlaryny görmegi izzet sanayanmıştıklı. Hormat sanayanmıştıklı. Şonu keramet sanayanmışlı. Ema bir mahal ahir zaman bolupdyr. Müteessifana yürekleri yansa da bir bername insanlığın zendigisinden men öz gözüm çatışından ayrıştı, tamam oldu. Onda da köne pirler, köne evliyalar, köne gowa adamlaryň ruhlarynyň şartlygy bolmadan çirimde bolsa hyzmatyňyza ýetireýin. Olar sene falan Hudaýyň dostuny gördüň, sen hormatlamaly bolar diýip ýüreginiň teginden ha, yanandan awadan kepdäl ha. Bir misal aýdyn, ozolla eşitensiňiz. İki evliya adam baryanmış da, iki Hudaýyň dosty. On biri birini hal silap, asyl qymyllatmaýan bolmaly. Hamana nahardan çym otursalar, derew saçak ýazyp, derew ot ýakyp, derewmiň elini ýup, asyl qymylladanak biri o birini sileýänmiş da. Oğlum aydypdyr, sen näme men asyl fursat beren aqzol sileýän diýipdir. Oğlum ol sileýän, ol hyzmat etýän aydypdyr. Wagt sen iki gözüň Cüneyd Bagdadi piri gördü, men görmedim diýipdir. Şo hatirasyna men özümi edip bilýän, özümi lazım bilýän seni men hormat goýjak, hyzmat etjek sana diýänmişdik. Şol adamlarda Hudaýyň işqy bar. Hudaýyň işqy bar adamda Hudaýyň ýanyna aziz we Hudaýyň mehabbetini tapmadan çirim Allah'ın dostlaryna hormat goýupdy. Dostuny hormat goýmady ha, dostuny gören adamlara hormat goýupdy da. Ey cemaat, Hudaýyň dostlaryna hormat goýmak ha, Hudaýyň dostuny gören adama hormat goýupdy. Ýene bir gaýtar aýdyn. Ey ýaş oglanlar, Allah'ın dostuna hormat goýup durman görüriňi de ha. Hudaýyň dostunu gördüň senip şoňa syýlak etýänmişdi. Bu barlarda men misallar aýtsam görüriňden çykjak. Hulasa Hudaýyň dostlary bilen oturşmak insany basym Hudaýa ýetirýändir. Ýene de bir nukte, bir bilmeli zatda aýdyn. Onuň üçin şeriat-ı İslamyda bir adamda ilim bolsa, dikkat edin, bir adamda ilim bolsa, ya ma'arif bolsa, köplerçe ma'arif diýdigi Hudaý tanyman ýoly, şeytanyň ýoluny bilmek, Hudaý ýoly bilmek, gursokdan geçýän ilimleri bilmek,
tekebbürligi ayırman ýoly, Hudaýa mehebbet etmen ýoly, Allah'ın aşkyny gezmen ýoluna köplerçe maarif diýip aýdylýar. Bir adamda maarif bolsa, bir adamda ilm bolsa, yeni milletin içinde bukunup geçse, kıyamet gün günahkar şol adam yakası tutulýardy. Megerinki bir ulkan ozri, bir şeriat kabul etjek uzr ba bolmaly. Hamany bir adam ilmi ba, ya Hudaý tanymadan pirlerden icazasy ba, am özü munzevi bukunup gezýär, öz ýanyň öz kellesi bilen hakl edýär, ay men bu zamanda bukunup gezjek diýip kıyamet gün yakasy tutulýardy. Zalikuma mimma allamani rabbi. Hazreti Yusuf'un aýdan zadynanyň içinde. Allah maňa bildiren ilmi we istifade etjek bolsaňyz men teýýar diýip adamlara elam etmeli. Hudaýyň ilminden men bilýän diýip adamlaryň arasyna elam etmeli, te adamlar şondan istifade eder ýaly. Kadim pirlerden bir tofor bukunup gezýänmiş, bir toforly özüni kökezmän gezýänmiş, bir toforly basyrly gezýänmiş. On juda meselesi var. On çyndan biljek bolsaňyz, inşallah soňra men jogap men özüm hyzmatyňyzda o pirler tarapdan näme delil sebepli etýärler, o öz başyna görüň. Allah fursat berse, indiki fursatlerde bir wagt kök gelende inşallah belki onu açyklap hyzmatyňyzda ýetirmäne fursat bolsun. Ýöne kysgaça görüňşi, her insanyň wezifesi din ilminden bir zat bilýän bolsa, Hudaý tanyman ýolundan bir zat bilýän bolsa, bir uzru bolmasa, şeriatyň kabul etjek uzru bolmany, bu kunanşyk bolup öz ýeke geçse, Hudaýyň ýanyna kıyamatda tutulýardy. Adamlary ilmini bahyl bolýardy. Adamlary gursagyny näkizady geçiren hakda. Bir adam maly bolup hiç kime haýryny ýetirmän geçse näjire bolar? Ilmi bolup da hiç kime haýryny ýetirmän geçse şeýle bolar. Gursagyny maarif bol, Allah tanymak ýollary bolup da halka haýryny geçirmese şo jere bolar. Ine bile bir derman mukaddemelerdir, kadrın bilen iki dünýäňizde abat bolsun. Geleyliň Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman ýaşaýyşyna. Allah'ın dostları bilen oturşan adamlar Hudaýa ýetýän bolsa, Allah'ın dostlarynyň başy bolan, ewliýalyň reisi bolan, tamam peygamberliň täji bolan Muhammed Resulullah bilen oturşan adam näme bolmaly? Aleyhissalatu vesselam. Bir sadece ummat pir bolupdyr, sofu bolupdyr, alim bolupdyr, arasy adam bolsa, şoň men oturşsaň Hudaýa ýetýän bolsa, Resulullah bilen oturşýan adam elbetde uly derejäge ýetdi. Elbetde hoşbaht boldy. Gününni abrayally, utdy. Näme gowkefin bolsa aýdy we ol adamdan çyry. Bigice gününün hoşbaht bolan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın bir ýurtlardan ziyaretina, didaryna gelen ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan buşluk alan Hazreti Laqit ibn Amir radıyallahu anhu kysgaça derman görüňlerini hyzmatyňyza ýetireli. Rawa Abdullah ibn al-Imam Ahmed والطبراني عن لقيط رضي الله عنه: خرجت أنا وصاحبي حتى قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فوافيناه حين انصرف من صلاة الغد فقام صلى الله عليه وسلم في الناس خطيبا. Daş ýurtdan musulman bolup owamyzyň tarapyndan iki nefer bolup Resulullah aleyhisselam'ın mübarek salamına gaýtdyk diýär. Mübarek Resulullah aleyhisselam ahirki derman ömürlerine 62-nji ýaşynda geldik Medine-i Munawwaraga. Resulullah aleyhisselam'ın mescidine geldik. Peygamberimiz erti namaz salam beren wagty, erti namazyň parzyny okap töküdün wagtynda biz şo tak ýetdik diýip aýdýar. Berekallah gönünün insan. Musafiratlar yollar geçirip, seferleri bolup, horluklar geçirip diyeleri bilen Medine-i Munawwaraga yetip,
Şu vakti erti namaz Resulullah aleyhisselam salam veren vaktimiş. Ne kadar kavvi zamanmış. Ne kadar dirman bulan gördüğünleri. Ohum Peygamberimiz aleyhisselam salam verenden son yukarı qalli adamlara nasihat etti, bir hutbalar okuydu, vaazlar verdi. Ve kıyamattan ne gurrun açtı. Elbette salamlaşanlarla hal ahval edenlerler ohum bir adam aydiye kultu ya Resulallah inni sailuka an hajati fela ta'jilni. قال صلى الله عليه وسلم سلام ما شئت. Ahım men aytdım ya Resulallah bir neçe soruqlamma hawluq mancık cevap bersen qow boljak. Men ovamın töwrewindäki adamlaryň bir tofary bi in rahati biz musulmanlaryň kefini kabul etjek adamlar dällidim diye. Ahım hak Resulullah aleyhisselam aytdy sonra ver näme soraň bolsa ayt diýdi. Ahım Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan kıyamet barada soradym diye. Ahım Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytdy feyursilu rabbuka tahzabu min indil arş فالعمر إلهك ما تدى ولا ظهرها من مسرع قتيل ولا مدفن ميت إلا شقت القبر عنه حتى تخلفه من قبل رأسه فيستوي جالسا فيقول ربك ما هي فيقول يا رب أمس اليوم. هم Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır tamam mahluklar canını berenden sonra kıyamet mahşer meydan bolmalı olanına Allah Taala asmandan yağın yağdıracak. Oham adamlar çürüyüp giden, it kuş iyen, yerin içinde kumağarlık giden, her jere zatlar, merhumlar dünyadan geçen bolsa da, ruhlar şu göwrek üýşip barıp, kabrda bolsa da kabrdan çıkıp, çölle ohyda şu tahda bir oturacak, inne can girenle. Oham Allah aytjak ya Allah Taala tarapdan aýdyljak näme bolýar saňa ey adam diýip her kimi bir geljek şötüs. Oham adam aýtjak emsil ýewm Hudaýa men dün bimarstanatdym taýnam boldy diýjek bir gün mollum qa diýjek 5000 ýyl ýatypdyr da bir adam hamana dün can berip ölüpdir hamana şuň okudan turupdyr qa diýjekdi. Adam aytjak emsil ýewm men dünti oglaň şoňy arasyndadım ýylgynyň içindedim men bimarstandym ya öýdedim ya çölledim dünti men bir ýerdedim diýip adam keplejek. Ve li ahdihi bil hayat yahsabuhu hadisu ahdin bi ahlihi. Peygamberimiz aytdypdyr şunu. Qalu ya weylana men ba'asana min marqadina. Yasin şerifde de baha şuurun. Kur'an-ı Kerim'de de. Yaňjy men ölüpdim, yaňjy men yatypdym. Bir adam hamana da bir adam beter kän yatsa, öýlen yatsa, erti ikindin tursa näme qadir? Bir adam şuň öýlen yatsa, ýaş oglanlar dikkat edin. Şuň öýlen yatyp galan bolsa bir adam, erti akşam tursa, öz ýanyndan öz pikirdir, şu mahal akşam qadir. Bir aýdan tursa, şoň akşam qadir. Hazreti Uzeyr 100 yıl can çıkıptır. Allah canını alıyor. 100 yıl sonra can veriyor. Aham Hudaý Taala aytdy, "Näçe yıl yattın?" diye. Hemen dün öýlen yatypdym, ikindin turdum. Ya ýaňy yattım, şu mahal turdum diýip aýtdy. Adam aytjak, dün tüden men can mertdim diýjek. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "La aşrabanna ana ve ente min labanin lem yetagayyer ta'muhu." Gönünün Laqit ibn Amir hadislerde Ebu Razin nikkelýäşin ady. Aham Peygamberimiz aýdypdyr mahşer meýdanyna ey Ebu Razin inşaallah menne senne cennetde üýtgemedik süýtden qanyp işşekdir istipdir. Allah ona beşaret beripdir cennete barjagyny. Resulullah aleyhisselam bu uşluk beripdir şu gelen adama.
ikimiz de cennetin içinde sütten o sütü ütkemiye takam süt basım harap bolyan zatta, basım faset bolyan zat. Ama cennetin sütü harap bolmaya. Min lebenin lem yetagayyer ta'mu, takami ütkemedik, islenmedik, rengi ütkemedik, sütten ikimiz gancaktır stiptir. فقلت يا رسول الله فكيف يجمعنا بعدما تمزقنا الرياح والبلاء والسباع وهم يا رسول الله bir adamları yel tozt ya ölünden sonra bir yere düşürlüğü belli olmuyor ya çürüyor ya onu it kuş yiyor o necire Allah bizi üşürecek dedim diyor bizi ölümünden sonra neçe yıllar geçenden sonra çürüyüp hiç eser kalacak değil Allah bizi necire üşürecek dedim ahum Resulullah aleyhisselam aytti unebbiuke bimisli zâlike fi âlâillahi azze ve celle ey laqit şu görünüp duran Allah'ın nimetından sana misalay deyin dedi Arapçasını okumayın vakt geçe kalmasın ahum aytti ey laqit bir yerleri gördün mü bir yer ekrançılık yer ya ot çıkyan yer tomsunguni tap takır oluyor otlu quriye tozon molsa öfiye ştadanna qayta ot çıkmacakta yağlıdır şu tadan inni kil quraq bolsa yine yat ya şodur şunu takırdap tozolluye motor maşin geçip verse da bir qaş iki qaş da oluyor tozonu qumdan da oluyor emma bir vaqt yağın yağıya takırda da yanık çülla da yanık yaşıllap ovudallam çıkıveriyendir yaşıllap ovudallam çıkıveriyendir ولا أمر إلهك لهو أقدر على أن يجمعكم من الماء على أن يجمع نبات الأرض فتخرجون من الأضواء في رواية من الأسواء ومن مسارعكم otu yerden çıkarayan Allah bir yıl, 2 yıl, 3 yıl yağın yağmanına şudur şuna galiye otu yerden çıkarmağa kudreti ba Allah adamları da dağlardan, derilerden, havalardan, deryalardan üşürüp ünkü adam etmege kudreti bar Allah'dır deyiptir. Sadece şu mahal biz düşünmeden süreyim bir bağdan meyve çıkıyor da şu meyve nemeden mi oluyor? Su gerek, hava gerek, gün gerek, yel gerek, bu kadar şuna zatlı gerek, üşya bir ovadan meyve oluyor. Alma oluyor, portakal oluyor. nar oluyor ya her bir meyveler oluyor yellen alıyor havadan alıyor enerjiler yığınıyor özüne havadan bir zat bulup çıkıyor ahım Resulullah aleyhisselam şunu misal edip aydıptır adamda Allah Teala bir emredenden sonra hem yerlerden yığınlayıp çıkıyana turacaktırlar deyiptir ahım kan soruqlar ediptir indi şigiyicide bir soruq var ahım şun inşallah dersini hizmetinde yetirirsin قلت كيف لي بأن أعلم أني مؤمن يا رسول الله إن بذول ذا صوراوتي تاريخ أيديار Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kan kiplab kan ذا صوريالر kan halamardı diye yani Ebu Rezin ne sorasa gülüpçük havluqmancık cevabını aydardı dilili de yankı geçen görürün ha yalandan havluğup basın bilesi gelen adamları halamayan işte. Öde dol açıklap aydı otida ya ayetler iyini oti. Emme bir daş yerden gelen adam az vaqtda ilm alıp gidecek adam mın müşkili yoktu. Bir edipten hariçte adamın soruyu ya yalandan konçkaf sırap ya yalanın verin sırap değil. Asıl çınnan gerek ilgunni alıp gidecek bu ürünler. Onun için ne soraptı? Resulullah Aleyhisselam bana cevap verdi. Ama bana aydıptır. Bir adam soraptır ya Resulallah men necre bileyin özüm imanla yaşayanım deyiptir. Teberrukan okuyayım inşallah dersini aydeyleyim. Resulullah Aleyhisselam aydıptır ey laqit leyse ahadun min ummeti amile haseneten her kim bir soğavi iş etse ve şimin eden işim soğaptır Huday bana padaş verecektir deyse bir bölük
İkilenci bölügi. Her kim bir günah işetse, vah men eden işim günah ait, Hudaý men tutacak, belkim Hudaý günahym geçsin diýse, şulardan musulmanlar diýipdir. Ey ýaşaglar, ey hacı dädiler, ey ulukhan adamlar, Allah bilen irtibatda bolup ýaşaman görüňi. Bir soğab iş ediyen, asıl iman, asıl musulmançılık görüň daşa. Bir adam öz adamsyna, bir gelin, bir zenana, öz adamsyna ýakşylyk etse, şoň terbiýetini ozal ba bolmaly bolýar. Sen näme ýakşylyk etseň, Hudaý sana padaş berjekdir. Ey gyzym, ey ballym, ey ýegenjigim, ey doňjum diýip terbiýetine salynmaly. Şol musulmançylygyň görüň daby. Biz musulman, biz Allah'a ve Resulullah imanymyz ba. Musulmançylygynda alamat şu bolly, bir gowy iş etseň, men senden intizarym bady, men senden intizarym bady, ay men senden ýadadım, ay men senden sawydım. Asıl delili näme ilgünün içinde köfelýäşi görüň. Ene şu terbiýeti ýok bolansaň da. Terbiýeti da itini ganyny siňmeli, ey jemaatda musulmançylygyň görüň. Ya bir erki adam, meselen oğlan uşağı gözleşipdi, gece saat, şuullem saat 10 ne kadar? Häzir saat 8 bolanak. Hamada bir erki adam günne saat 10'dan mer öýe gelmeýär. Ya 12'den mer, ya saat 2'den mer. Emme oğlan uşağı mydam narahat, bir tofor fakirli mydam gözleşip oturýar, bir tofor da ağlaşyp oturýar, günne narahatçylyk bada. Şol bir erki adam ihsas etmeli öz ýanynyň, musulmançylykda men şi edýän işim günä, Allah'ın ýanyna men tutulýan diýip ýadyna salmaly, ine şoňa musulmançylyk diýilýär. Eger şi terbiýet insanlaryň terbiýetine girmese, zindigiler günmegin kynçylyga düşer. Musulman adam musulmanlygyny biljek bolsa, soňa işetse hoş bolmaly, günä işetse we men şi eden işim günädir. Hudaý meni tutar, belkim Hudaý günämi geçsin diýse, şol musulmanlar diýipdir. Ya bir öýleň içinde, ey jemaatlar, şu türkmen öýleň içinde bir tofar öýlerde ba, gelin, öýüň gelini hamany bir ýaňa aýdyp biljek ýeri ýok, gaýnyny daim eziyet berýärdi şoňa. Ondan meter narahat etýän zady şu taýy. Şu gelin dert çekip be, ya fark etmeýär, gaýnyny dert çekip be, her gaýsy bolsun. Ey jemaat, narahat etýän zady şu fakirler barada, kime aýtmaly şol şu derdini? Daýa aýtyp bilýärmi? Daýysyna, agasyna aýtyp bilýärmi? Kakalaryna aýtyp bilýärmi? Hiç kime aýdyp bilmeýär, näme musulmançylyk ýerde ýaşamaly. Mydam aglak geçirmeliler bir. Ve men şi edýän işim ay günahkarçylyk bolamasyn, men bir mizenneti goýaýyn, men şeytanyň jeldime girip men mydam maňa eziyet berip ben bir aýtmaly bolýar keşin musulmançylykda. Emme hiç o aýtmaýar da. Ya meselen bir gelin bolýar da, bir gyz oglan gelin bolýar. Men ýöne zeyrenmeýin arasynda haklaýdyn, jowan oglanlyga okulagasyň. Bir gyz oglan gelin bolýar, ohm adamsy arada da, şol gelin meniň gaýnyny oňşmaýar. Kan ilgüniň derdişi. Gelin ýa gaýnynam biderek diýär, gaýnyn aýtýar gelinim zawy diýär da. Oglan fakir arada da, mydam narahat, mydam dert çekip gelýär. İkisi de gelinni mulahaza edenak, gaýnyny da mulahaza edenak. Eş arada erkoglany agrym düşmesin, şu narahat bolmasyn, şu zindigiden ýadamasyn diýene. Näme zenanalyk etýär, ikisi aýtypdy da. Ohm bir gelin hamana adam sana aýdýar, sen hakyň ýok hamana, hiç eniň ýanyna barma. Ohm hamana bilemingde bir aýdýar da, goý enesiniň ýanyna barsyn diýilýär. Onu enesiniň ýanyna barsa, eziyet öwrenýär, bidereklik öwrenýär. Menen arasy bulaşýar diýen bir delilleri bolýar gelilliň. Belkim şetimi hemme erki adamlar eşitse de, ey erki oglan, sen erki adamdyrsyň.
Ey erkek oğlan, sen erkek adamdırsın. Enen diyenine de peleğine zulüm etme, zinanan diyenine de enene zulüm etme. Enen hormatı öz yerine, zinanan hormatı da öz yerine. Neyinki hemme yerde enenki haktır, enenle hak yeri katı kän bu zamanla. Zinanan da hak yerken. Enen hormatı öz yerine, zinanan hormatı öz yerine. Sen erkek adam ol. Uğrun tapmasan geňeş ulamalara. Men näme etmelidi? Ya meselen Hazreti Ömer radıyallahu anh şayet odulla ştadan aydam bolayın. Hazreti Ömer radıyallahu anh öz oğluna aydıptır, zinanan talak berdiptir. Öz oğluna aytdır, zinanan qaw diptir, qawyadym. Oham bir dawa geldi men öz yanıma. Dedim aytya dedi. Zinanan qaw diýip aytýaýdy. Ya nänem enem aytýa diye. Men aytdym qawma hiç wagt dedim. Aslen dedim aytýa, enem aytýa diýip qawama zinanan. Onu obamyzda bir ahunjan aýtdy. Meselen Hazreti Ömer radıyallahu anh zinanasyny gelinini qawdyrypdyr, oğluna aytypdyr, heleň qaw diýipdir. Biz aýtdyk ahunjana salam aýt. Şu zamanyň en atasy Hazreti Ömer'e deňär ýaly adammy. Olur bir Hudaý üçin, din üçin, musulmançylyk üçin, terbiyet üçin diýenmişdikler. Emma inni hamana bir qaynana gelinmen oňuşmasa, öýde oňuşmansan qawda goýber diýip aýtdy. Haýsy akyllan aýtjak qaw diýip. Haýsy şeriatman aýtjak qaw diýip. Ola öýde oňuşmasa qawda goýber diýip aýtdy. Ine bir zulüm, iziyet haýsy birinden bolsa da ol zinanalygy diýädämi, hele ýurrüňe girişme, öýüňde de zulüm ettirme. Zinana ýurrüňe girişmeň, zinana ýurrüňe girişmeň, zinana ýurrüňe girişmeň, ýöne öýde zulüm de ettirmeň. Kıssaga düşülýärmi? Geňeşiň ulamalara. Şun kabul edýän alim adam bolsun, töwrüň derdini çeken bolsun, şeriatdan habary bar bolsun, jamiaň derdinden habary bar bolsun, kıyamatyny ýada salýan adam bolsun geňeşiň. İnşallah haklalarsyň. Yoksa Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, her kim özüniň musulmanlygyny tanyjak bolsa, özüni çekit görmeli. Soğa wişetse, men Hudaýa şükür ýakşylyk etýän, soğa wişedi o tinnip begenmeli. Yemme zulmetse, eziyet berse, özü narahat bolmaly. Men şu gelinime eziyet berýän, ya men şu qaynanyma eziyet berýän, şu da bir adamdyr, şu da oglu da diýmeli, özüne ora intizary bar da diýmeli, ya şu da zinanasy da diýmeli, intizary bolýar da diýmeli. Bir urdaşrak qawmalla, urdaşrak gidişmeli şoň menen. Asyl musulmançylyk. Hop raýat etmeýänmişdikler, sen mert bol. Sen erkek adam bol. Her nämet öýüňde zulüm ýörtme. Enejan öz ýeriňde oturmaly diýip. Bu zinanak da seninle öz yerinde oturmalı. O yardımını yine cedeli gidiverse sen erkek bol, öz işin menen bol. Ama yine öýüňde zulm ettirme. Bir musulmançylykdan çürüýän bir derman bir misal raýat etipdirin. Bu adamlary gözden bir Afganistanyna Kabul fethedil farmandy ertişleň biri. Tagriben Türkmen ýylyň içine de gelen musulmanlaryň başdaklarynyň biri. Hazreti Muhalleb, Türkistan mölügi, Hindistan mölügi, Afganistanyň Kabul bölüklerini fethedillerine tagriben başdaklaryň birisi Hazreti Muhalleb diýen adam. Samargandy fethedilini bir gözüni limeren adam. Hazreti Muhalleb, Imam Azamyň zamanyndaky adam diýseň boljak, ýa-da öw ýa-da şu zamanna. Ol bir gözüni limmerdir da jeň meýdanyna islam aşşak bolanna. Oňam bir wagt şähriň içinde gezip bäke bir azawy bir bidirek adamyň miri döwrüňdäki adamlar gülüşdirjek bolup bir kefaýdypdyr. Şo başy yamallapa. Bir gözüni ellim berip din ýolyny zähmet çeken adamdan Hazreti Muhallib bir farmandeleň miri. Bir adam ilagdy irik halkyň agzyna baglap bolanda hyýabandan geçip bar ýaka köçen kaptalyny duran adam döwrüňdäkileri güldürjek bolup şo barada bir zat aýdypdyr, şo farmandy artiş barada. On nipdir, bir gözde ýok dipdir. Şona bazara dipdir, ele ýagyndan bazara atyp satsaň üstümine dedikjek adama şo baştarap beren diýipdir. Üstümine dedikjek adama şo bir gözde ýok dipdir.
Bir de onun kulağına eşitilipdir. Şu vakt eşitipdir. O eşitmerimi kadip öz başagaylığı bilinir deyip ola bariya hamana atı bilin. Bir de şu kefe aydakını devruğun nekleri güldürüptür. O da eşitiptir. Atını saklaptır. Yanından yüztümen çıkarttır. Yanka kefaydan kim deyiptir? Yanka kefaydan aldırap demek şol adam deyiptirler. Yüztümeni beriptir. Bana yüztümen kıymet turdun deyiptir. Gel bir de yüztümenin kärrak kıymet turmasan kärrak bererdim. Hoş deyiptir. Kärrak kıymet turmasan kärrak bererdim deyiptir. Ey cemaat, ne kadar terbiyet görüptür adam dininden çüreyim. Ne kadar terbiyet görüptür adam. Ne kadar insaniyetli buzurguvarlık köküdiye ödünden. Bir kıyın zata adam bir kip işitmeli şunu içinden kan bolup geçmeli. Maskara olup otin da sen. Ol kan adam maskara olup otin. Emme şunu aylap yeni qowluk tarafa geçirakana qaharın yudip gülüp geçirmeli. O tarihte da sept edilmeli. Allah'ın dostları bilen oturuşuptur. Mıdam yanına beyik ulamaları varmıştık. Beyik evliyaları varmıştık. Terbiyet tapıp kıssının vaktinde istifade ediyenmiştik. Çın din, dikkat edin, çın Müslümançılık şıda. Elini tesbih alıp Subhanallah, Subhanallah diyen moltu uyqanı olmak Müslümançılık değildir. Qaytay deyin, elini tesbih alanna Subhanallah, Subhanallah tesbih sanavati. Ahlakına gidip qahdı uyqanı olavati. Haysi Müslümançılık olmalı. Haysi din terbiyeti olmalı. Yani Allah'ın yanına soğa bir işitip durduğumuz adam yaşayan anan. Asıl din öz yanının yani Resulullah'dan kanunu kulli aydıktır. Müslümançılığın tanıyacak bolsa öz yanının ey ulukan dinanı dayda, ey ulukan erk adam, ey yaş ulu, ey yaş gelin, ey yaş oğlan. Çalasım aytmayın, şunu dikkat et. Muhammed Resulullah aleyhisselam aydıktır. Bir adam özünün Müslümançılığını tanıyacak bolsa soğa işetse ve men soğa işetip beni beginir günah işetse bir haram irtibatlar diye zulüm etmek, eziyet vermek ve men günah işetip ben Huday men tutamasın deyip bir narahat bolur. Müslümançılık şudur deyiptir. Müslümançılık şudur deyiptir. İslam Allah'ın dinine yaşamak şudur deyiptir. Müslümançılık imanla yaşamak Resulullah aleyhissalatu vesselam şudur deyiptir. İnhe adam öz yaşap berişini adam dili yalınışar. Hemişe aydilayan görürün da el ayağı da yalınışar. Gözü de yalınışar. Neyinki mıdam günahın içinde olmalı. Ya belki günahlarda şeyle bir haram irtibatlar olsa bir bilen arası bolya özü haram da haram nikah yok da adam yanlışar ama öyle geldi men Müslüman uzaklaştırmarın diyer. Neyinki uzaklaşık istin? Men bir nasihat, bir mescidin azanı, bir qovadım gördü ya bir yüreğine düştü. Men ne ettirip ben demel, bu bolmaz demel. Men nikah yok arada men Allah'ın şeriatına qaim durarın demel. Müslümançılık şey. Ya yankı gelinin arasında, kaynının arasında, ata erhileyin arasında narahatçılık bolur. Neyinki müdaman eziyet bek gezmeli. Neyinki müdaman zulmet gezmeli. Neyinki müdam narahatçılık salttırmalı. Azıcık arasında bir kuşimeli bolur ahim. Bir haklı gelmeli, haklı değil, imana gelmeli bolur. Allah Teala yaşayışını iman bağlılığından dolu etsin inşallah. Huday yaşayışını da mehabbet versin. Huday bereket versin. Allah izzet iman abruydan ayırmasın inşallah. Nefere or alham üç kul huvallah da okuyayım. Ötülün ruhunu da bahşedeylin. Bismillahirrahmanirrahim.